Hormatly prezident bilen paratatly ýolbaşçylaryna beýtarap Türkmenistan giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny özüniň daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan uglar hükmüne kefitlep, dünýäniň köp sany döwletleri bilen syýasy, sowda ykdysady hemem anfanperwer medeni gatnaşyklary işleňleşdirýär. Şeýle-de netijeli hyzmatdaşlygyň şägini iýdigderli giňeldi. Şunlary online görüşine geçirilýän duşuşluklara hemem halkara forumlaryna türkmen wekiliýetiniň sanly ulgam arkaly wekilçilik etmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komitet tarapyndan sanly ulgam arkaly geçirilen Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady ýeňişiniň nowatdaky 89-njy mejlisine bilen ýordamydan Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýolbaşçylary hemde wekilleri gatnaşdylar. Mejlisde Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ilatynyň iş üçinçiligini ösdürmek ugrundaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň tatlamasy, Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň çäklerini arasaçylyk taýdan gorumak budagynaky hyzmatdaşlyk baradaky şertnamanyň tatlamasy hemde Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň agda döwletleriniň ýokunç keselligiň ýaýramagyna garşy bilelikdäki hereketleriň orta möhletli meýilnamasynyň tatlamasy hakyndaky resmi namalary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watany ýerine mukaddes garaşsyzlygymyň şanly 30 ýyllygy nasip etli. Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy bilen Uzeyr Hajybeyli adynaky Bakunyň Saatçylyk Akademiýasynyň professor mugallimleriniň talipleriniň gatnaşmaklaryna sanly ulgam arkaly bilelikdäki bayramçylyk konserti geçirildi. Türkmen Azerbaýjan online konsertiniň dowamyna Türkmen we Azerbaýjan nusgawy kompozitorlarynyň dünýä belli eserleri ýaş mugallimler we talip ýaşlar tarapyndan ýerine ýetirildi. Dowamyny oňa gatnaşyjylar arkada prezidentimizde hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.